Salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 15 fevral 2026 yıl. 15 fevral bizim tarihimizde yazılan bir sene ýa-da waka. Ýadynızda bolsa 89-njy ýylyň 15 fevralynda Sowet goşullary Awganistanyň territoriýasyndan çykarylypdy. Men her ýyl 15 fevralda şu maglumatlary ýetiripdim. Şol wepat bolan ýigitlerimiz barady, yaralylar barady, ýygyny dolup gelenler barady, jemgylluk edenler barady. Bilem şol däp bolşýaly 15 fevralda şol urusdan diri alyp gelenler öz aralaryna duşuşýarlar, ýatlaýarlar, birek wepat bolanlar. Bolup geçen wakalary. Onu wepat bolanlaryň ýadygarlyklaryny gül destesine goýýarlar. Şuny ýa öňümden çykdy. Moldowiýan Gagauzyýasy bar ýa-ni türk dilli bölek milleti. Şo taýda bir topar ýigit, ýigitlerden şol Awganistanyň gulluk edip gelenler 30-40 kadama bar kolonnada gelip şol ýadygarlygyň öňüne gül destesine goýupdyrlar onu. Onu görüp menen bir hili duýgulanyn näme üçin olar goýup bilýärdi bizim türkmen ýigitlerimiziň näme azaryna ýadygarlygyna güller goýulýar. Soň bu zatlar ýetip gitdi. Eser ýykylan Türkmenistanyň olawlaryň adyny tutýanym ýok diýip aýdýarlar da bana. Bolýa, indi şu mesele geçeli şu taýda ýurtdaşlar bilşimiz ýaly men ozal aýdyp geldim. Şol Awganistanyny gulluk eden Türkmenistanly ýigitlerimiziň umumy sany 22.400 ýigitdi, eser bolup gitdi. Şota onundan daşgary ýa-ni serhetçiler bar Türkmenistanyň. Olar bu sanawa girenap onu soňam KGB işgärleri, ofitserler. Olaram açyk sanawda ýok, olaryň ady tutulmaýa gylyn saklanýar. Ine olar biz hasap alamzak ya bizde ýok şolaryň adlary hasaplardan biri bardy bir ýigit. Onu soň tapdyk bir adyny familiýasyny ýa-ni Aşgabatyň Leningrad kolhozundan eken. Ol ýigit atsy sorty ýitirim bolup duran soň maşgalasyna da şu berilmeli edilen kömek bar 10.000 rubl. Barıp şonu oğullar tavsıracak bana gelin almanırdı. Men adamım deyir, onun için bana bular ýaly ýeme pul kömek gerekkel. Elini ýalňyşmasam şu 2-3 tane çağası var. Adamsam starşy leytenant ya şunky söz bilen aýsak ulu leytenant. Soň öyle özüm bardym şu benden şu geliniň öýüne. Aglapdy. Ýöne gözünden oçukka. Ýok de men adamym ölenek. Men garaşýan gelir hökmen men onu ýogully diýip ýa wepat boldy diýip o pul aljakka dogan edim maňa. Diýri ol men bilýän ýa. Gara şo taýda bir 40 minut oturan şolaryň öýüne bol. Şo 40 minutda şo gelin ynanyp bildi menem şol ýigdiň diýirdigini. Ýöne soňra men ertesi gün baryp KGB'ň ýol başçysyna priyoma ýazylym öýdi ýokun. Onu masar kabul etdi. Onu olay toğu şu bizim ýemän sanawymyzda bar. Şol ýigit ýöne ol ýitirim bolan. Aýtdy ýok. Jetedenem tapamaak, näme bolanyn belli däl, ýöne ýitirim bolýan. Şunça ýyllap geçdi diýmek ol diýeri däldir diýip aýtdy. Ýöne hakykatdan soňra ol çykdy. Mene ýa bärik Şweçe gelemden soň mana Aşırgulu Bayriýew diýip ýazyjymyz bardy. Soň Azatlyk radiosyny işledi. Niýasyň döwründe şol hökümete garşy soň Gurbanuly geldi bol ola mene oňa ýykylyp öwüne bilbili al saýrap başlady şoň tarapyndan. Maňa jaň edýär bir hal Murat Buştul. Bu aýdyr aşyrga näme Buştul? Aýdýar Gurbanuly berdi Muhammedow tapdy sen şol ýetgiň. Hakykatdan şol Awganistany plan ýerde wepat bolup durdy. Bilemek olar menin ö tarapyna çekmek üçin ýa men kritikam ýumşatmak üçin aýtdylarmy ýa hakykatdan tapyldymy? Men o zananyň emesini telefon adresini bilmem sen sorabam bilemem.
Belki tapılan bolsun biz karşıda ýöne onu maňa her bir hanın kellesini alyp gelen ýaly görkezmellerle tapılan bolsa on borcu gözlemek öz watandaşlaryna eýelik etmeli. Döwletin kepili ýa-da garanty bolýan bolsa. Ine ol ýerden tapyldy diýilen habar geldi diýmek bizde ýeke ýetirim bolan ýa düşmany meýletinmi ýa başga ýa-da ýanky ýetir düşen türkmenlerimiz ýok. Ine onu maýdy. Indi näme boldy şol 20400 ýigidin men elimdäki sana boýunça 336 wepat bolan. Şol ýanky aşgabatly ýigit bilen bile alamyzda yaraly bolup gelenden sany 770 ýigit. Birinji, ikinji, üçüncü derejeli maýyp bolup geldi. Indi şolara SSR'ın territoriýasyny ýa gowrumyny ýa içinde olmaz respublikanyň içinde diňe ýeke biz Türkmenistanlylar şu ýigitlere wepat bolanlaryna ýygynak en atasyna doganlarynyşyny 10.000 rublyň bir gezeklikçe pul kömegini etmeli. Yaralı bolup gelenden birinji topara degişletine 5.000 rublyň, ikinji topara 3.000, üçüncü derejeli maýyp bolup gelenlere 1.000 rublyň bir gezeklikçe pul kömegini bermeli. Men ýa-da dile barlym deýin, haýyş edip barlym deýin, şunu hökmen çözmeli, bu stol ýumruklaryny bermeli bolu, onu şol berili şol pul. Ine onun o wepat bolanlara da ýani daşgaryn eger şol pul almajak bolsaň onun has bir gow variantyny hödür etdim. Şol döwür 6-njy model Jiguliler bazarda 9.300 mi ýa 9.700 rubl bir maşyn. Emma gara bazarda jygyrlykda ilatyň arasyndan onun emma 20.000-30.000 rubl aralygyny duran ýerine alyp gidýär. Ondan men olara teklif etdim. Eger pul alasyňyz gelmese, maşyn alın, ýa satarsyňyz, ýa 3 össe pulu bor size, ýa-da o ýygyna galan jigileri miner o ýatlaryny agalarynyň adyna gelen maşyn. Ya oğlumuzun adyny berilen. Ine şeýdip, olaňa şu problemasynam çözdük. Elbette başdan gölýän bol Han Ahmedov şol Türkmenistan premier ministeri. Ya ne vardı onun oğlu dostum da pırnı vardı. Oğlum bilýärmen ýöne ýer hiç açanın gapysyny tırkyllatmazam. Hawa gel oğlu dost oturup näme ardyň şikaýatyň var. Ýok ar şikaýat ýok haýyş var teret dedim. Şol urşa dedim 2024 ýigit gatnaşan. Şoň içinde diňe 2 tane başlygyň çagasy var. Ya ýokary wezipeli şol ogluny ya enesini ya yegenini şol uruşdan alyp biljek. Bu enkamatdan satyn alýan, buyruk berýän, haýyş edýän, para hödürleýän men onçasyny biljek. Ýöne şu iki masgaladan, gorply masgaladan ýanky ýokary wezipeli şol diňe 2 bar diýdim. Galan hemmesine işçi daýhanyň çagasy. Sen nedim o da gayrat etdim. Hana niyat wa gol çekdirdim. Ertene şu wepat bolalara 10.000 rublyň. Ýöne o pul näme dedim. Onun pullygyna sowlar gider ýöne dedim şolun her birini şu 6-njy model Jiguliň paýlasak şu pulun emesine. Hem sadakasyny da galy aňyrda 300-500 manat dedim. Rubl. Sen şol gayrat et maňa dedim şu 330 6 tane maşyn gerek dedim men ona. Oho dedi. O dost dedi maňa dedi jemi dedi bir ýylda Moskwaň berýän kwotasy 350 tane Jiguli dedi. Şol 6-njy model. Bütün respublika Türkmenistany 350 tane ömerliýär dedi. Men onsoň dedi 336 tane sana bersem o galan 14 maşyn bilen men nädip dedi ýanky nowata durulýan dedi. Nowatyn keseýini. Sen dedim olam nowatyn kesme, olam nowatyn bir ýylyda süýşür dedim. Sebäp şu nowata durulýan üçin owany gulga edildi barmy dedim. Ma ýüzüme seretdi. Diýmek ýok da dedim. Ýok bolsa dedim, näçe bu ýigitler wepat boldy şu zatlar kömek edip bolana. Ay Allah'ın o da dedi, maňa bir gün idi wagt berdi. Men şunu bir Moskwa bilen görleşip göreyni. Yo, güzel goň isle görleşme.
Men ýa geldim Moskwa'dan gorunmak ministeri Dmitri Timofeyev bilen duşup. Men şo taýda da goýup bilýän şu meseleni ýöne diýin. Bizim şerki durmuşymyzda degişdi. Bu ýigitler Türkmenistandan gitdi. Ha bolýa onna diýdi men öýlälik saňa jaň ederim diýdi. Men çykyp gaýtdym öýlen jaň etdi bolly çözüm meseleni. Ine şeýdip kim maşyn aljak bolsa ine şol men o taýda da aýtdym Han Ahmedow nädim ol hemmesi belki aljagam dälir diýip belki pul zerurçylygy bardyr. Ýöne maşyn gerek diýene biz maşyn bereldik. Ha bolýar. Şo meselede çözüldi. SSR'in territoriýasyna şolar ýaly edip, Owganstanyň gulluk edip gelen ýigitlerimize hormat goýulyp, syýlyk berilip, derece saklanan ýeri ýok. Ýöne olaram şu kösörni, kan kösörni 90-njy ýyla çeldi. Baran gapysynyň gowy. Ýankyl garnynyň gäberdi oturaly ba başlyk sırap. Olar ýeňilik berilýär bize. 86-njy ýyly ýanky ýokary Sowetiniň SSR-niň ýokary Sowetiniň buýrugy bilen Sowet ministrin. Hana şu Owganstanyň gulluk edip gelenler binobat ýanky ýeňilikli üstlenip ýokary okuw jaýyny, orta okuw jaýyny kabul etmeli. Jaýnowatyň ýörüti, şolaň uruş veteranlaryň ýeňilikleri bilen üpçün edilýär. Jaýy malmaga şolar doly mümkinçilik bermeli. Başga da bir topar mümkinçilik bar, ýani kurortny sanatorny leçeni diýerler, bejer salmak, keselhanalar diýär sanator. Onuň göz tutulur. Ýöne şonu bermediler biziň ýigitlerimize. 88-nji ýyla çeldi. Asla ýok Türkmenistanyň, men şu 89-da ilkinji bolup Türkmenistanyň ýani internasional eskerleň Soweti diýip aýdýardyk. Şurasyny döretdik Gızlarbatdan. Ine şondan soň Daşdöwraga kömelek gaýran ýalyp ýuwaş-ýuwaşdan Balkana soň men deputat saýlanymda da 90-njy ýylyň martyny Respublikan Şurasynyň Sowetini döretdik. Ine şolam tasdiklaryny, hasabalyny men şonçun aýdýar bir topar agdy boşlar. Türkmenistanyň diňe şol kompartiýadan başga hiç kim ýokdy diýip. Ýok, bardy. Ine 90-njy ýylda Owganstanyň gulluk edip gelen eskerler guramasy ol siyasi we jemgyýetçilik guramy. Общественный политическая организация diýip hasabalyny. Diýmek biz gurama hökmüne öz adamlarymyzy islenip wezipä deputatlyga nirami teklip edip bilýär. Şonam etdik biz welaýatlar boýunça şuň kun dil bilen aýsyn. Ýöne ömrü gysga boldy, 90-da döredip başladyk. 92-de de men atylyp ýurtdan çykandym. Ýöne şol zatlar ýola goýuldy. Türkmenistan her bir etrabyny eskerleriň şurasy ýasabety döredildi. Şäher, rayon, oblast hem respublika. Düzgün tertip hemme ýerde bar. Ýöne soň bu zatlar niýaz gömdi. Biziň guramamyzy ol adyn ol beýik watançylyk urşunyň veteranlarynyň adyny goşdy. Onuň başlygy şol döwür ol Seyit Niýaz Ataýew diýip bir ýazyjy bardy. Ady ýazyjy ýöne ýazan tohun okarýarlar. Ine soňa goşdy olam bir baryp beten bir şolar ýalaka Niýazyň öňüne üç epilip beren. Olam şol Türkmenistanyň beýik watançylyk urşunyna gatnaşan ýaşullarymyzyň ýol başçysy diýip görkezdi. Aşgabat. Ýoksam şo döwür bir kysany diýir Sowet Soýuzynyň gahrymanyň bardy. Türkmenistanyň hem şolar goýulmady. Dep olaň dili bar. Ola talap edip bildi. Niýazow bolsa boyun egip beren şolar ýalaka gerek. Şoň üçin biziň guramamyz şolaryň içine garlyk getdi. Ýöne men şol saýlanan wezipämde şuňa çeldi. Men aýyrmak üçin bular hemme şol Türkmenistan internasional eskerlerini ýygnap şo taýdan menem çagyryp näme üçin täzelemeli, näme üçin aýyrmaly diýen sorag goýmaly. Oňa da atyn kyýar ýürek gerek, olar edebiljek haramzadalar. Niýazyň etmediğin, başarmadygyň bu Gurban uly öz lelli mowlu bilen hiç açanyň başarmıyor. O kağıt ýüzüne edip bilerler, ýöne hakyky ýigitler çagyryp bilmediler. Menem barjak şo tak, eger şu ýygnak geçerligen. Ýöne ýok. Ýöne ýigitler bar. Bir böyle ýogalyp gitdi, garlyk sebäpli ýa-ni ýaradar bolarlar. Ýöne olaň ýygyna ana oglugy ýa-da aktygy käbirine ýam çoğulugym bardyr. Men bilýän. Hatta şuňky gurucu meclisimiziň içinde de iki tane ben Owganstanyň gulluk doşlaryň
Ama oğlu idi bar. O yurdun içine hakir hazap etmen dedi. Katı aktif bular. Tüveleme. Adiyecek bolyan zadım. Şu tayda şol oğlunun o eden kahramançılığı, birinci kahramançılık men elimden aydık gelýär. Bizim şu Türkmen misali ýigitlerimiň Türkmenimen o tayda hemme halkyň wekili bar. Olar şu uruşa meýletin gidenler. Men şunu elimden şu hökümetle bilen, häkimetle bilen dawalaşyp gelen sorum. Şolary prikaz boýunça ýa-da buyruk boýunça uğradyly şota. Boldy seninle gullukda elinde pawan erti Awganystana gidýän diýse gönü gidip bermeli. Ýok diýsen sen ene sen aýam dezertir ýa watan döwüne gidip taňyny ol mesele şeýle möhletüň bar türmede oturmaly. Emma ol uruş bolan ýerden açyp gitsen ýa başga zatlar bolsa özüň meýletin planlaşsan sen boldy onuň sen diwara söýüp ataýmaly. Uruş döwrüniň kanuny boýunça. Ýani şota biz buyruk boýunça hemme salyndyk. Harby buyrugum ilk başta ustavda ýazylgydyr. Gulluk edelle bile garajdarlara düşündir. Şu komandir näme buyruk berdi sen yes dip jogap berip şu buyrugy ýerine ýetirýän. Şu bir kanunam bolsa ýöne soňundan şu komandiriň beren buyrugyň tersligini arz edip ýokardaky duran ýa komandir onuň ýokardaky ýazyp bilýän. Ya prokuratura geçiren harby prokuratura da bardy. Asobadel ya şol KGB bollugy harby emede gullukda. Şolary ýazyp bilýän. Ýöne ilk başta şu komandir näme buyruk beren bolsa şonu sen ýerine ýetirmeli. Ol dogrymy ýalan o buyruk oňa degişli ýerine ýetirmegen onuň aşakdaky ofisier bolsun, esker bolsun, ökmen ýerine ýetirmeli berilen buyrugy. Şoň üçin Türkmen ýigitleri o taýda harby borjuna, harby kasamyna, harby buyrugy laýyklykda hereket etdiler. Olary hana uruşa uğrady, ýene-de Moskwa, şu Kremlde oturan garry gurtular, akyl şaşarlar. Ene şeýdip aýdylşyna göre şol döwür 1 millionyň 2 milliony golaýrak Sowet tarapyndan bir tarapyndan şol Awganystanyň içine salynan ýa gatnan ýa ömür ahirine alan şol 2 million golay adam gatnaşypdyr şu 10 ýylyň dowamynda. Wepat bolarlarym 14.000 bir zat 15.000 bäri ýanet görkezipdirler. Ýöne men onu dogruda lip hazap edýän bir topar şol adamlary tutulmady da atlary. Meselem aýdalyna Türkmenistanyň doglan bir ýigit Türkmenistanyň garajdany. Ýöne soň en atasy göçüp gidýär, Orsiýada Ukrainam ýenen bir şu taýdan uruşa çagyryp şu taýda wepat bolar biziň sanygymyzda ýok. Ýöne olar Türkmenistanyň doglan Türkmenistanyň doglan pasporty hemme çykdady bar. Ýöne gullugy başga ýerden çagyrlar. Olar asla bizde hasaby ýok. Gör bak näçe ýigit şeýdip bol hasap alınmady bizde. Ýöne şu hasap alynanlarymyň sany 336. Hawa şolaň hemmesiniň diýen adyn bütün respublika boýunça köçelere dapdyk. Köpsiniň adyny okan mekteplerine de kılly. Ýaşa mekteplerin öňüne her bir ýerine şol wepat bolanyň ady ýazylyp ýadygarlykda keldildi. Ene biz tarapdan diýeri galan şol uruşdan dolanyp gelen diýeri galan ýigitleriň wepat bolan ýoldaşlaryny eden fiýle hormaty hem de halkymyzyň hormaty. Ene en esasy şol. Men bilýän zadym käýerde ýadygarlyklar milletiň özü pul ýygnap alyp özleri dakyp o mektepleň öňüni gülýal edip bizim gatnaşdyk ama şol uruşa gatnaşan o ýigitler gelip territoriýany düzeltmeli, attakylja köçeleri, asfalt düşäp, garalarına gazon, içine bağ ekip, taýýar bolandan soňam sadaka berip, muzika çaldyryp, ene şeýdip, ene halk bol bilelikde ene soň tabliçka nasardyk demek. Şolaň ady bilen köçeleri. Bolly şu zatlar hemmesi. Ýöne şu bolşýalym galyny ýitip gitdi. Indi bu men näme görýär? Şol kun aýtmaly ýeri geldi. Biler men 336 adamyň ady, familiýasy hemme çykdy ýazyly. Men Moskwaň arxiwinden göçürip aldım. Şeňmi? Ýöne indi ol arxiw ýok. Soň Şweýçarya gelemden soň 90 näçde ben ýem ştak geldim. Diýmek 96-da şu arxiwi ýurtunda ýok. Bu diýen bu kitaplary aýyrdyk. Buni diňe ýörüýte
dopusku bolan adam şol girip görme hakalan adam girip belye ya görüp belye ya okap belye. Menem şu besede menem ol Azatlyk radiosuna çykyş edýän diýmek men olar üçin düşman bolýan. Ene şeýdip şol kitaba meýem görnüşden aýrypdyrly. Ýöne arhiwler ýanarak diýip men aýtdymy? Şol üçin şol diýen ýurda barsa KGB'ň arhiwlerini açart bolýan, agzyňyzy açyp ankaryk galarsyňyz. Nähili haramzadalyň ýa-ni Peýgamber doğanly birinin şeytanlar diýip bir söz bar. Ene şolurdy. Görersiňiz. Görersiňiz kimlere inanyp kimlere näme biz şonçyn aýdýar. Ýöne biriniň şol şumal biziň garşymyza çykýarly ýa dilini zodýany bir diýip bilýänler bolýar biz razy gel ene hemmemiz bolup arhiwler açarly. Ya götü bokla bilýärler kimleriň haýryny öldürüň işläp beren. Ýöne açyljakdyr. Kabir maňa ýazypdyr da hamrada arhiw diýen bir Niyazowam ýok edendir arhiw Gurbanula ogly bilen düýbi bilen tekrarlanan. Ýok. Yanlış mı görüyorsun? Ol arhiv öz wagtynda şol arhiwe dopusku bolan, ýani girmäge, okuma, görmäge mümkinçiligi bolan adamlar ol arhiwler bir döwür suratyny alyp, kopiýasyny alyp, goýmalylaryny gizap goýdur. Şol ýerde işte ýurt üýtkär eresin çalşar. Ine şonu şolaň maňlaýyna basmak üçin. Bar bilýänmen barlygyny. O ogromalarda işleyen adamlar hemmeti samsıkya tentekler, olara da can gaýgy. O bugünküler men hasap edemek, bular hemmeti yal ýagysi we pul ýagysi. Bular iki gözüň öňünde şol Amerikan pulu ýagyn dolar baglap goýupdyr. Bir gazanç etmek üçin ýygnananlar. Başda. Ýöne şo erki döwür o ideýalar üçin, ideýalar üçin hyzmat eden ofserlikän KGB üçin. Men bilýän. Ben zanım halat etmede gatnaşanlyga. Yani men atallaryny men KGB'ň yemeler atana embedankiler Serdar Çağrıyarfyň yeme polisler gurunady. Bu iş kızlar we taqyşyr. İsan Uluf bilen bilelikdi. Hem dokumentler var baramyzda suud edilmeli bolsa şo taýt ediler halkyň öňüne çykaryp. Diýjek bolýan zadym men temadan çykmaýyn. O seredin indi şol Owganstanyň wepat bolan ady jikmejik bar. Ýöne maňa mundan bir 2 aý bolsa gerek. Meclis azamyň bir uğradypdyr hamrada 336 diýýäňiz bol. Türkmenistanyň hökümeti bulary 237 diýip çykarypdyr diýär. Han bir Natal 237 böle da. 237 diýip çykarypdyrlar. Bilen Menkin bilen görkezilýän bilen öňe 99 adam çap kim bolýar olan görkezýän. Menki diýmek o 99 adam artykmaç bolýar. Bir bazarda kartuşka satan ýaly sowda däl. Her bir adamyň aňyrsyny ömrü kesilen ýa gyrylan ýaş juwan ýigidin keçik balýatyr. Bu näme üçin hökümetiniň ýol berýär etmäge? Nämeden? Näme esaslan? Ya şol aňyrdaky Owganstanyň şuun kunu balan pasarda tutup bererler kellesi ýanky selleli. Şolardan gorkunjy edýän. Sanyny azaltmak üçin. Düşnükdi. Ýöne şol ýigitleriň ady bilen suraty goýuldy. Olam 237. Ýöne faktyk 336 ýigide. Emma şolaň aşagyny ýene de beýik watançylyk uruşuna gatnaşan şunça Owganstanyň wepat bolan umumy sanyny ýazypdyrlar. Näçe 350 çadır. Menkiden köp bolýar. Şäňmi? Ýene de ýanky 17 adam. Ola kim bolup biler? Yok 17 mi? 36 46 50 17 adam artykmaz bolýar. Näme üçin? Ola kim? Olar ine KGB strukturasyny işläp, şo Owganstanyň wepat bolan ofserler. Olar kän işletdi Owganstanyň içinde. Şolaň birine biziň Sapar agamyzyň agasy hakasynyň dogany. O bütün şol KGB strukturasyny Owganstanyň kurýerdi eden adamy. Ýöne oňuny çörek bitin diýri geldi, dolanıp geldi. Ýöne biz şol gulluk eden ýa-ni sanawynda durana. Demek KGB'ň öz hasaby sanawy bar, kim gatnaşdy, kim wepat boldy.
Ondan yine de şol 17 adam arasına kim girip bilir? Serket gulluğu, yani serketçiler. Olaram KGB degişli. Olardan kim göpat boldy? Näçe adam hani şol ýanky ara tapawut bar men sanagym bilen şol olaň aşakda görkezden sanagy 350 adam arasynda ene şol 17 adam KGB we serket gullugynyň strukturasyna gulluk edip şol taýda göpat bolan adamlar diýip bilmeli. Başgaça ýok. Ýöne ýene az hakykat benim üçin 237. Bolýa bol KGB-niň ýanky bir serhet gullugynyň görkezmesen olaň gulluk giýilini pasap edilýärdi. Hatda o taýda giýillerini näme? Bolýa. Ýöne ýok aşyl. 336 adamym ýok. Bular 237 getiripdirler. Men näme üçin beýle meni tasdikleýän? Sebäp men elimde arxiw bar. Şol wepat bolan ýigitlerin sanagy bar. Haçan gullugy çağıryldy. Haýsynjy ýyly dogulur, haçan gullugy nerden çağıryldy? Nerde gulluk etdi Awganistany? Näme gahrmançylyk görkezdi? Näme fiýlaglar aly we näde wepat boldy? Soňam nerde jaýlandy? Hemmesi men ýazylgydyr. O hökümet näme üçin giýdi bu zatlary? Bir zady pikir edin ýurtdaşlar. Biz ýaz şu mahal aýdýar o geçmişi taryhymizi bilmesek bizim gelejegimiz ýok. Ol hakykatdan hem şeýle. Ýöne biz şu mahal mundan 150 ýyl ozal bizi basyp alan Orsiýet bilen Türkmenliň arasyndaky uruşy dawany gahrmançylygy şuny guýgazan ýaly iňe bilen ýuwaş-ýuwaşdan gözläp tapyp aktaryp ekrana çykaryp otyr. O biz diýip aýtdymda bütün türkmen halky şo bilen mesullanýar. Watanyň oglugylar. Ýöne näme üçindir? Bundan ana 40 ýyl bolan aga şol uruşyň gutaranny. Näme üçin şu zatlar goýulan onna? 40 ýyl bolu bağışlan men salymym ýagşy 90 gutaran bolsa ýok 40 ýyl ýetene 36-37 ýyl bolýar. Şu taryhy bilen daga biz. Şu taryh şu uruşa gatnaşan oglanlaryň atlary, familiýasy, görkezden gahrmançylygy. Näme üçin biz olary giýizgemel? Biz näme otak alamana gitdikmi? Ha? Men şu tory hemme ýol başçylary berdim, aşakdan ýokarkysyna ta Moskwasyna çeldi. Siz uratdyňyz da. Şol taýda şoň üçin wepat boldy siziň buýrugyňyz bilen. Inni özüňiz de gyra çekildiňiz, köpüňiz ölüp gitdiňiz. Inni bu oglanlar emme bular näme diýil? Gazana ýanaşdan garasy ýokar diýer. Inni bular şu taýak taňrysy diýilşär, günahkar şolar bolýar. Ýöne bular meýletin gitdim şol uruşa. Ya alamana gitdimmi? Ya getiren oljasy barmy aýdyň şonu? Ýok. Ana şuň gidip otyrlar şol ana şol Türkmenistandan ýigitler. Moskwaga gidip Ors bilen şertname baglaşyp o bir güne Ukraina halkyny öldürýär. Şu pul gazanmak üçin. Ine olar ne hakyky ne bular ne bir insabyny ýitiren hakyna tutmalar, kelle keserler. Bular hiç açan bağışlanmıyor. Ýöne bu Awganistany gulluk eden ýigitleň näme günahsy bar? Halkymyzyň öňünde, döwletimiziň öňünde. Şol döwürki döwletiň öňünde. Ýaşuňky halkyň öňünde. Harby borjuna wepaly, harby kasamyna wepaly. Hemmesen şol wepat bolanlar hemmesi ol garanjaklap ýygyna gaçyp barýar, ol ýeňsesinden atylyp öldürilenler. Şeňmi? Bilemen görkezdi. Türkmen halkynyň şol asyrdan asyra nesilden nesile geçip gelýän gaýdusyz batyr ýigitleriniň barlygyny görkezdi. Türkmen ölenak ölmedem hiç açan. Ýöne şonu ünsden düşürüp lellimedik goýdular şunu. Goşunman bizde. Ana aýdy. Ol gün nogdy, gün matdy. Töwregini akyle bilen. Şunu därini isaq gördülermi? Ya şolong bir kaptanny bir 10 kilometr kaptanny snaryat bir ýarylmy? Ýok. Şu avtomatny tutmalygyny bilene. Garnyga berişip bir topar ýal ýagalary. Indi şolong elinde watanmydan goragy. Men şonu üçin aýdýan elmide. Bu jagaz alaja mulaja goşun bilen o paratda aýçyklar tarpyladyk geçerler bilen ýurdam saklatmar, halkym goralmaz. Bilip goýaýyn şonu. Ýöne şol jinayet ýa jinayatyň ulus edilip otdy. Eger de başgaça bolanlygyny şu wepat bolan ýigitleň portretlary kazarmalarda, harby bölümlerde durmaly. Ine şolar öz wagtyna şol döwrüň ine watan borjuny
kasamını yerine getirip öpat bolarlar. Şonu bilip koyun. Ýöne döwür üýtgedi şol uruşun näletli uruşdygyny gerekmejek uruşdygyny biz her burçda aýdyp geldik gizemden. Eger gerek bolan bolsa şo Awganystany bärden sen ok yaragyny urat, iýmitini urat, ýöne eskerin içine salmaşam. Ene men prinsipim. Enne şo taýda diňe Türkmenistanyň biziň ýigitlerimizden 336 tany juwan ýigidin ömür kesildi. Şanymy? 18-20 ýaş aralygynda. Olar ýaşap ýören bolsa gör bak, nirelere ýeterdi. Näçe çağalary bordy bular. Eýem bular aktyk töýüp oturan kaka babı bolmaly. Hanşolar? Kim günäkär? Ine jemgyýete sorak. Enne men aýdýan zatym diýmek elimde fakt bar. Esasemde fakt bar. Ine ýurtdaşlar men şol aýtdym men arkiwlem ýanly pazar bolandy. Ýöne hemmesi ýanmandyr. Ýöne belki Tanry aýyp görünürler. Ine şu wepat bolan ýigitlerimiz. Ine şular ine emesi. Ine şol karop bolan birine galan suw wasypmy, ot degipmi. Ýöne şu taýda 336 tany aqbaliyeti. Ine şu elimdäki kitap şu 336 tany. Ine dünýeden öten wepat bolan ýigitlerimiz. Ine hemmesi men elimde. Hawa men bir zady bilýän, bulan o taýda Türkmenistanyň her biriniň süm kossary bar. Ýöne men bulan ruhunyň hossary. Hatta şular o biriniň mazarynyň müjewiri men ýa öwlasynyň. Diýirkem şular gorak gezer. Nirde bolan tapawdy ýok. Ýöne näme şulary içinden saýlap 229-syny alýarlarda 237-sini alýarlarda o galyny gara taşlaýarlar. Näme? Jogap berersiniz hemden. Jogap berer. Onuň aryp şol 237 oglanyň suratyny goýupdylar, ady familiýasy bilen galyny ýok. Ene diýerler ýurtdaşlar. Siz sesiňizi çykarman ýörseňiz, taryhyňyzy öçürüp hemme zady pozup täzeden özlerini geregine de otyrlar. Ha, näme? Näme? Siz ýol berdiňiz, konstitusiýany 7-8 ýazak üýtgetdiler pesinden. Sesiňizi çykarman otyňyz aylyk güllüklerinize aýrdylar, berilýän her ýyl galdyrmaly 10%-inem ýatyrdylar. Ertesi ýeşe edip men sedesi haýry boljakmy? Ene güll ýalygytları ýitirdik. Şolaň her biri bir öýüň atasy bolup oturmaly ýigitler. Oýlanyp görüň. Ýöne şular ýok aramyzda. Kimsiniň ýoğlaryna 40 ýyl boldy, kimsiniň wepat baryna 45 ýyl boldy. Bulan hemmesi men döwürdesim ýaş gyllamyň oğlary. Menden 3 ýaş, 5 ýaş kiçi. Belki ondan kiçirägen bardyr şu wepat bolaryň içinde. Belki bir kıyas ulusam vardır. Yani bir kritik görme. Bir de nakşular meyletin şol Awganistan. Buyruğun aslında gittirir. Çepe sağa savursan, yani çep tarafına yeme, atu sağ tarafına türme. Ondan sen ne yapıp o takit çekkel uğradı olacak. İnni bu konu akıllı sırayarlı ve ay inni öz Müslüman devletini gittiler öz Müslüman attılar. Ay ho canlıgın son Müslüman yerlik şuun kunu bir atıp yollara. Ha o insanlar Türkmenler ne atıp ediyorlar anırdan gel. Ha onlar ona Müslüman değil mi? Ne fikir ediyorsunuz? Ya bu dünyada bol geçip duran rahatlar var. Bana yazıyalı ay halmıran da sen bir Palestinan halkına bir duygu dostluk eday hem Müslümana ola görünak mı? İlkinci növatta şu Palestinan daş tövürü durşuna Müslüman devlet. Şolan her sinne de bolmayın yerine yarası baylık var ne bittiydi gazıydı. Milyarlar dolarların üstüne otu. Hem şuna kömek edene. Şu datlı vardı oylanıp gördünüz mü? Sen olur şu Palestina'da halkı adam hasabına görünaklar. Öz yurtlarında dalanaklar. Ine düýbi nerede ýaty? O daşyndan olsa ýaman İsrail'in karşısına koymak üçin, Hitler'in karşısına uruşturmak üçin olary dörlü toparlar döre diýýärler, ýaraglar berýärler. Ine şonu edip oturanam İran, o gizabetine, Ukraina'nın tepesinde şu gelýän şahyatlaryň hemmesi İran'y öndürler. Ondan olar ýeme şol
Putin cenayetkar şoňa yardımçylyk edýän, kömek edýäniň özi kim bolýar diýen soraw bardy. Ay biziň goňşy döwletimiz näme? Ay bolany näme sen goňşy döwletiň? O siýmiň aňyrsan naky Türkmen Sehradaky türkmenler şu günetçil öýdülini mektebi ýok okumagy. Şonu pikirlenip gördüňizmi siz? Ýa-ni o Eýran özüni o dost dogany hasap edýär. Ozal bir dogany koşda Rafsanjany bilen niýaz. Häme? Oňaýdan sözü bar Rafsanjanyň niýaz. Sapar Murat sen halkyny o ýeme diýen, mesýaşa diýen. Bilip goý, mesýaşak eýesin neperdi. Ene aýdan sözü. Ýa-ni şol Durdy Murat Gurbanow diýip ol döwür ýemesi bardy. Press sekretary niýaz. Şol gurrun berdi. O niýaz türkmen maşy adam dakan haram diýýär. Şol aýtdy. Ene niýaz bolsa Rafsanjanyň doganyň, ýa-ni dogany koşanyň diýenleri türkmeni çörekden kesdi. O diýen gazy mugut berdi. Şol özüni ornaşdyrmak üçin, öz syýasy mesele şahsy kultury ösdürmek üçin, berkitmek üçin etdi. O näme gazyň ne atasynyň malym akyp ýaty. Ha? Yani şu satılyan gazydan türkmen halkyny bir manat gelýärmi jübesine? Ýok. Arap döwletleri berip öz halkyny paýyny. Her ýyl her adama girdejiden. Gördüňiz birde ýekaşay. Hani gidip Türkde hyzmatkar bolup bersin. Gülýär gelin gydlamy diýip itleme. Çağılaňyzdan maşalaňyzdan juda düşüp. Inden bir böleňiz aňsat gazanç göldejek bolup Orsiýadyň eşigini ýep, oň ýaragyny alyp Ukraina halkyny öldürýäňizmi? Näme ýamanlyk etdi Ukraina biz aýdyn hani? Türkmene näme ýamanlyk etdi şular? İçimizde ýaşan döwürpi kanalynyň gurulşy ondan olar, başga da gurulşyk berdi. Olar bir zähmet töwer hal. Näme ýamanlyk etdi? Hiç de. Öne näme üçin onu olar atyp öldürýär? Ene şu mahal soňky gezek men olmaýdyp berdim. Şol Abu Dabi'de bolan duşukdy. 170 adam çalşmaly edildi. Ýöne şol 151 näçe 50 näçe çalşylypdyr. 170'e de ýetmedi. Ýöne şolaň içinde ýeke türkmenem ýok. Yani kıyasir alınan Ukrayna tarafından. Ne için alınaklı? Kim alyalı? Kadyrov'un koşullarından yesir düşeni alyalı idini Orsiýada. Ondan soň Orsiýadyň türmelerinden ýygynalan jenayetkarlar var. Adam öldürüp düşeni agyr jenayet edin. Şolary idin alýan. Emma ol kontrakt bilen gelen ya pul üçin hakyny tuturlar alana. Türkmeni başyna ýapsyn bolar ya özbegi ya gazagy ya gyrgyzy. Ha? Olar şo mesarufga uğradylar. Näçe de gaýtdym ekrany. Uğratman şota. Bolar barsa gelmede gidýär, ýygyna gelme ýok olar. Bir kısanam getirýärler, ine hemen olar jaý berdi, ine Orsiýadyň garaşdarlygyny berdi. Ay ho, sen öz garaşdarlygyňdan meýletin ýüze urup gidip orsun gan höreşigini bir begüne milleti öldüren haýsy sana bahbit bolýar. Öz ýurduň taşlap gidip. Baýlyk gerek, mana öz ýurduňda bar. 52 trilyon dolar. Hiç devlette yok son çapın. Dine Kazak'ta var. SSR'nin mesela. Kazak'ta orlamızda var. Yerastı baýlyk bizinkiden 2 trilyon köp. Onunki 54 değil. Ýöne. Näme üçin biz malymyza, mülkümüze, yerimize, toprağımıza eýilgedemiz? Ya hökümeti islen wagtymy saýlap, islen wagtymy aýryp bilemiz. Ine sonra. Başlan bu oğan meselesinin başladygyny gör, wagt nerelere gitdi. Ýöne şolaň hemmejiginiň aňyrsyna şu problema ýatyra ýurtdaşlar. Ölüsün fiilamadyk diýersin nädip? Fiilasyn ýa hormatlasyn. Ene hökümetiň oýnaýan oýny. Sorak görün. Şu atalogluň äkil tohum tiýjiniň bir adam owan urşuna gatnaşyp öpat bolan barmy? Görmersin. Onun için bilen ağrıyan yeri ýok, ýa bildirýän yeri ýok bular. Barca bolan atlarym, sorlarym bitirip otýarlar diýe. Bolýa. Bize mätäze Türkmenistany gurmakçy şonu hasap berk solar. Şu suraty goýanlary bilen. Şoň üçin men size şu taýda ýurtdaşa bir teklip etmekçi bolýam. Ene menne şu 336 ýigidin hemme ykbaly bar şu taýda. Hasan çağırly, nerden çağırly, nerde golluk etdi. Näçe hökümet ýa döwlet syýlaglary bar, näme bilen syýlaglaryny we nerde wepat bolýar, nerde jaýlandy. Ene şolary bir ýadygarlyk kitabyny çykarsa, gelecekki nesillere ýadygarlyk galar. Oy ola diýsin, ana biz şumal gökdep orşunly bir
adı böyle 5-10 tane adamın adı gitmedi. O kırılan 40 bin adam atları nerede? Yok. Biz ne edip tapma, ne edip bilmeli. Indi bu taýdakyň owan sorulan ýigitlerimiň näme günäsi var? Şular gelecekki nesillerimize göreli bolmaly. Watany goramakda, harby kasamy göpallykda ine şulan görkezden gahrymançylygy. Bula özleri Alamana gidenak şuň külün gidişi ýaly Orsiýada. Ýok. Şoň üçin sizden etjek haýyşym şeýle. Men şularyň urus diline ýazylgyda öňe şonuň türkmençe geçirmeli. Ondan bu taýdan 336 adam boli. Ýene de ol beýleki ol KGB bankalardan maňa berilesi ýok bolýa, olar öz sanawyny saklap berseler asyrly boýly eger eýtjek bolsa ýöne aslynda şolaňam köpüsi Türkmenistanyň KGB'de işleýän ýigitlerimiz ýa-da ýa-ni harby gullukda bolarlar emede. Şerket gullugyny. O bara ýeme makky bizaka tapar Murat. Onu men ine zampalit boldum diýe, komissar boldum diýe pagran gullukdan. Boluversin. Şu özüne ýazyp alsyn, şu pagran gullugyny wepat bolalar. Çykarsyn götürne gaýraty bar bolsa atlaryny. Gaýrat ýokdur. Etmeliler onu. Ýöne biz şunu etmeli ýurtdaşlar. Men meni elbetde özüm şunu sanaw edibim, ýazybam, rus dilini türkmençe geçirim. Yarım ýylyň içinde dolu işläp çykyp size hödür edip biljek. Ýöne birinciden häzir o suratlarym haýşeden özümki de goýup biljekkäl, emma ol beýleki halkyň sesi media kanalymyzda şu suratlar bilen goýular, şolaň görkezini 237 ýigdiň suraty bilen. Ondan beýleki şu galan 99 ýigdimiz bar. Şolaň hosarlaryndan etjek haýyşym bar, şu ekrana çyk. Gaýrat edin. Şunu şu hostaryňyzyň ogluňyzmy, agaňyzmy, daýyňyzmy şu haçan nirden, näçinji ýylda gulluga çagyrly, nirde owansany wepat boldy, bilmeýän bolsaňyz ýöne ýylyny bilseňizem bolýar. Soň näme syýlaglar bardy, döwlet ýa hökümet syýlaglary, ortaňa nirde jaýlandy. Näçinji ýyl bolun, dogulun, näçinji ýylda wepat boldy. Ine şu maglumatlary maňa ýetirin. Men şu 237'in üstüne ýene de şu 99 atdy bolýan çagaraşaýyn. Onuň şu kitaby çykarmak üçin. Inni o kitaby çykarmak zerur diýip hasap edýän. Hem ýatlama bar, ol ýadygarlyk. Hem ýanky görelle bar. Inniki nesillere şu gulluga çağırjak. Goý şoňa ýanky gerekmejek uruşa gatnaşdyryldy. Ýöne şu taýda da harby kasamyna ikilik eden türkmen ýigitleri ýok. Yani şu pikiri gelecek nesillerin ağına koymalı. O bugünkü ýaly aşgabat, parat, alaca, moğlaca, eşi ayağını patırdadan sen gahrman bolýan. Mun atatam gahrman, oğlum gahrman. Bir özüňize soragy beriň millet. Bile näme kellalyk gellen biljekler, gahrmançylyk görkezip. Göreniňiz barmy şol näme gahrmanlyk görkezip? Ýok, gahrman sözüne bir düşünýäňizmi? Oluýmy? Gözel şaguly wan döşünde de gahrman. Ema medal morden akılgy. Cemal Saparova da soňňal gahrman. Bile näme edipdirler gahrmançylyk? Bir aýdyn bilýäniz bar bolsa maňa görkezin, belki men bilýän aldım. Ýazyn şu kommentde. Ine şol ýaly gahrmançylyk görkezdi. Ya da şol maral durdy we ýerden bir garşy ýokardy düşýän ýa-da. O niýe fuçurdum seni ýerden ýokary entägem düşeňatmy? Aşa halkyň arasyna. Bolýa men şu taýda başga gurruna ýetmän teredin ýurtdaşlar. Indi şu kitaby biz halk bolup umumy goşan edip çykarsak arzyly boljak hem maksada laýyk boljak. Halkyň öz kalbyndan çykaran harajatanyň netijesi ine şu kitap. Ýadygarlyk kitap. Suratlary bilen şol ýigitlik eden gahrmançylygy bilen. Goý dursun. Törde dursun kime kitap dönüşine gerek bolsa şol 336 ýigidin hosarlarynyň öýüne hökmen we paýlanmaly bor. Dursun ýadygarlyk hökmen. Galan adamlar aljak diýdi. Oňa da uğradyp ber. Soň mekdepleri de goýmaly. Harby gulluklarda, bölümlerde goýmaly. Dursun. Ana geçen 36 ýylda serhetçilerimiň görkezden gahrmançylyklary azmy? Hani şolaň birine gahrmanat takylmady? Ha? Ýöne jesedi gelýär öýüne. Onu maýdanatlar näme üçin wepat boldy. Kim atyp öldürdi meni?
Anırdan gelen yeme mi, düşman mı ya bärde öz komandirat öldürdüm. Sorakan yon cevap yoktu. Şu zatlar biz düzeltmeli halk bol. Şoň üçin men sizden etçe haýyşym. Men şu zatlar ýazyp düzeltýänçem, ýa şu ýigitleň suraty gelýänçe biraz wagt talap eder. Şo düzelenden soň taýýar bolun, gaýrat edin. Öňünden uğratsaňyz, soňundan uğratsaňyz, men size bir hasapçy uğradan. Şo tak uğradarsyňyz, ýüzüne de ýazarsyňyz. Ýadygarlyk kitabı üçin. Ondan o kitabı çykararsam, ýaýradarsam, gerek bolsa elektron görnüşde de goýarsam. Yani şol kağıt formatına çıksa da bolacak. Şol men ýaltandan şol ýa internetin ya telefon yok döwri elim bilen ýazyp her birini. Şol 15 min göpat bolanyň içinden ene özümünkiler çykardym. Galany nädiler? Bu türkmençe de geçirer. Ýöne her bir adam şu işe öz goşandyny goşdaýarsy. Men on özüme köre awra gazanmak üçin şu zatlar teklip edemem. Men gördüm ýa bu dünýede. Diyecek bolýan zadım bizden soňkulara ýadygar garsyn. Şonu biz edämeli ýurtdaşlar, eger şolaryň ýagty ýadygarlygyna hormat goýýan bolsa. Ene şonay daýnydim. Näme teklipleriniz bar bolsa komment ýazyn şu mesele boýunça. Ýöne men indi muny terjime etmäge girişer, atlary, familiýasy şu A harpynyň maslap ta ýa harpyna çelli. Bolýa onu wagtyňyz kän almaýyn, şonsuzam kän gürledim. Hemmäňiziň öýüňize saglyk. Wepat bolan ýigitlerimiziň ruhy şat bolsun, diýeri gezip bererlere de uzak ömür ardy edýän nesip bolsa biziň gadarly görüşjek günümiz, elleşjek günümiz, gojoklaşjak günümiz bardyr. Ýakyn ýigitler, dikkeriň diýärmi? Täze komanda boýunça bolýa hemmäňiziň öýüňize saglyk görüşelim ýurtdaşlar.